Salam mehriban denizler. Moda Fasonlar kanalımızda hemmäňize hoş gördük. Bugünkü videomuzda öz stilini nädip tapmaly? Şu soragyň jogabyny berýäler. Modany ýokary tezlikde özgerýän häzirki zaman dünýäsyna agaşmak we öz isleňe bolan anymyzda wagtly-wagtyna kirjinglenmek adat ýaly görünýär. Stilleriň, renkleriň we ugurlaryň ägir türlü seçimi. Işpatlyk hem mitip geldi. Bu günler eňişik tekjäňi täzelenmeli. Onu moda trendlaryny kywak gelýän giyimler bilen üçin etmeli. Düýs wagty. Bu makalamızda nowatdaky mövsümde esasy üns bermeli moda trendler dogusuna gurrun berjek. Goýy gyzyl renk ähengleri 2024-nji ýylda brendler açyk gyrmyzy renk öwüşgünler bilen daşlaşyp has ünsün dymak oňros gyzyl renkge geçmek kararyna geldiler. İnsan köňlüniň nury, pederleriň paýhas gory, milliligiň sallançagy, milli baýlyklaryň altyn täji, ahlak we edep ýöreleriniň bünyady, ilhamyň gözbaş akabasy bolan milli medeniýetimizde we sunatymyzda keşdeçiligi aýratyn oranyny degişler. Türkmen denan üçin ene mamalarymyzyň eli işliligi, ahlaklylyk, wepalylyk, agraslyk, sypaýlyk ýaly denany bezeýän esasy häsiýetler bilen deň hatarda goýýar. Bu kurrun berjek videom şulardan barat. Videolamy halaýansyňyz diýip umyt edýän. Ýene de şular ýaly videolardan habardar bolmak isteseňiz, ýagny görmek isteseňiz, Moda Fasonlar kanalymy bilen galyň. Hemmäňize sag bolun.